I take you to the candy shop. I let you lick the lollipop. Go ahead, girl. Beh, damakasy-da matrikon goýup durlar. Jaň edip göreýin-le şuny. Keýwany, bir çaýjagaç demlesene, gançagaç bilen nemedeýin-le. Hop! Nirä gitdiň? Äý. Beh. Alo. Alo. Hawa. Salowmaleýkim agam. Waleýkim. Tm kartda telefon goýupsyňyz agam. Hawa, hawa goýdum. Telefonyň kemi näme? Aý, kemi. Kemi gül ýaly. Telefonyň degimi barmy agam? Udar sudar görelmi? Aý nätdiňaý inim. Men näme o maşyn satýan o telefon satýan-a. Originalmy telefonyň agam? Aý Wetnamda inim. Wetnam bilen nähili bolýar agam? Wetnam bolanda bol original bolýar. Bor agam habarlaşarys agam. Bolýa bolýa inim sag bol. Kitaýski zyrlaý telefonam soň gör. Aý bularam ýatyrjak däldir-dä. Alo. O agam salowmaleýkim. Aý waleýkim essalam-ow. Ýüregimi ýardyň-aý inim. Gowumy agam ýagşymy? Çaýnekdäki gawun okara çemçe hemmesi gowumy öýdäkiler çaga çuga. Ýagşy hudaýa şükür. O neme agam tmkarda telefon goýupsyňyz barmyka? Bar gerekmi? Nememi? Ekran zat özüňki çalşylan zat däldir a? Udar sudar ýok dämi degim tegim. Näme inim dilleşdiňmi ýaňa bir jaň etdi. Jan inim men maşyn satamok how telefon satýan telefon. Hä telefon satýan düşünýän ol ýöne kemi soraýan zarýady alşy gowumy? Nememi agam telefonyň originalmy? Wetnam wetnam. Wetnam? Ýok agam sag bol taňry ýalkasyn. Sagam aýtjak. Aloýe. Näme? Ýok, alýo diýýän. Kime samsyk jaň edýämi? Salowmaleýkim. Hawa, neme? Şu tabak karta telefon goýupsyňyzlaý. Hawa, nememi? Originalmy nähili ýagdaýy? Aý, Wetnam da inim. Wetnam? Hawa, Wetnam. Ha, ýatýanmy? Ýok-ow, Wetnam. Ha. Näme diýýäň? Beýtmem! Nähili adam aýdýar? Wetnam. Näme meý onnoň şo Beýtnam telefon bar-a. Zarýad saklaýyş zady gowumy? 100 prosent alýandyr-a zarýad? Aý ýog-a inim. 200 prosent alýar, 200. Ha? Samsyk gördüň öýdýän-a?